Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, döräge Türkmenistançy. Halk bir de bir däl, iki däl inni dilegelli, bilegelli bir de kän sorag berýärler. Gellaga näme üçin siz şol çykyşyňyzyň soňunda şol aýdymda halal ýola, azat ýola atlanalyň diýilýär. On diýänimin sebäbi ilki bilen halallyk gerek. Halallyk. Halallık bar yerine adalet görünýändir. Adalatyň yok yerine hiç açan hakikat çıkmaz. Hakikaty tapmadyk millet hiç açan azatlyk görmez. Azatlyk bilen garaşsyzlyk ikisi deň zat däldir. Azatlyk bir aýrydyr, garaşsyzlyk diýilen ol bir aýrydyr. Şoň üçin biz şunu gaýtalap ötýärys. Bize millet, esasy milletin dogry düşünjesi, siyasi meselelere nähili seredýärler, oňa nähili baha berýärler. Indi şu wagt bolup beren zatlary seredýän bolsaňyz, esasy muny ine dewlete diýär-de. Muň ine şu sinedin, egerde bir yerden bir siyaset işine goşulýan adam bolsa, oň bir öz düşünjesi bolmaly. Özüň alyp barýan ýoly bolmaly. Nähilem bolsa şoňa nähilem bir belli derejede özüniň lozungy bolmaly ýa-da şoňa meňdeş bir çakyla bolmaly halka. Bular näme etdiler? Bulara bir tapşyran ýalaga. Ene şu wagt Gazagstanyň ýanky bir nemesi var, ol millioneri Ablazov. Ene onda da var DVK. Şoň üstündäki kepterjik znaçyony sen şoňky. Näme üçin bular şu zatlara üns beren atlar? Bir ina mammakka maşenik daha aralykda ol arawatynyň suratyna goýup gördi. Näme üçin şulardanlar şeýle biperway garaýarlar, sebäbi halky äskeren atlar. Halkyň düşünmeýänini bilýärler bular. 19-njy ýyl golala başlanna ilki bilen şol makka maşenik bilen Birmingham'ın ene doňudy geldi. Olara da şol goltgy berýänem esasy ýanky Mohakan Tuşka hem de agzybirliň içinde şol iki tarafa işleyen adam diýip şol çavuş lakamyny alan adamyna şu dördüsi esasy işläp ýör. Ýöne bulary biz elbetde millete düşünürdik. Millet ony bilen soň ýanky bular işini oňurmadylar bular. Indi bulary esasam näme şol makam maşenim Birmingham'ın ene doňuzam näme bular türkmen dili bolsa duran yeri. Gurlajagam molyalar, öwrenjagam molyalar bolin ýöne bilen atlar. Gara dilini bulary türkmen dilini bilýän adam nä bir ýerden geldi. Nä ol dewlete diýdi. Ondan bir lider, ondan ýende lideriň birem ýanky Birmingham'ın ene doňudy. Şol ortalarda bir gurun bardyr. Два дебила это сила. Bular şunu bilen ýapyşdylar. Ýöne bular millete aýdanlaryny şol esasam men bir mırzyr hakda gurun etjek bolýan Murat Kurbanov, onuň adyny başga hil tutjak gelse ol kezzap. Ol hakyky maşenik, siyasi maşenik ol. On yalan sözlen gurunlaryny sanasaňyz barmak basyp, o barmagyňyz ýetmeýär. Ýöne yalanyň üstüne yalan, bir yalanyň üstüne beýleki yalan bilen ýapýar. Ondan men şu taýda iki mesele üns berdirjek. Birinciden hiç biz neme kritika ya bize şuňalyk bir ýazgaryp bir zat ise biz jogap berjek geldi. Ýöne şertim şahmy etdiler, desine de iki bölündiler. Indi bula ýanky bir sypahy, hakly, ine gelecekde lider bir adam, dogrymy bir ýanky mırzyry, ol goşulmaýarmyşyn, ol agat. Birmingham'ın ene doňudyna da näme agzyndan gelýän, näme bok gelýän mutsyçyrady berdi. Ruhsat berilen o da iktar tarapy bolsa sıçrady otyr ol. Ola bir mesele, onuň
özüm yankı mırzırram kendurvlenak arasına layık koyunmalı ya da 100% saglasının olup yankı gepe gurunu koşulya yöne kaçya o zatlardan gönü yankı çaknışıktan kaçya. Ama berde bir mesele var. Berde bir mesele var. Vursun genişi yok. Ol bize var onalak bir siyasi etika olmalı, estetika. Nemen etikası sana gerek? Sen kimden sorap milleti beytirip bulat diyorsun? Kimden sorap adamları ikiyanı bulat diyorsun? Onam özüne bir üstünlük hükmünü 8-9 ayda bir iş ettik diyen mülk gürlenmülk diyorsun. Ne ettiniz? Hanan sen sana. Sizin en ervet eden işiniz häzir seretseniz ol diňe bizzel. Özüňize de seredin. Seredin. Sizi näçe şol sizi näçe adam seredýär. Seredýän adamlaryň sany hemem ýanky patpisçiňiz, ondan ýan tesvir ýazýanlar. Bular bolmana 3 esel azaldy. Näme alamaty ol? Sebebi şol tesvir ýazyp beren adamlar devetäň içine girip gürleşip beren adamlaryň hemmesini ýuwaşyk bilen tanadylar. Ýurduň içinde olan doğan garnaşlaryny gyssap ýörler. Bu bir mesele. İkinci mesele. Ne bular häzir hayr na Serdar Berdi Muhammedow gelýär ya da Hacı gelýär diýe. Şeýlemi? Kimin eden iş ol? Siz delmi? Ha? Marıdır. Ama beýleki sen ýanynda bilen hemen gürleşik gel ol. Oňa bara bu kadar şatan ýara gawal. Eğer sirep duletine minen gırnak ýalak bir zat diýsen höz süýkünü otyr. Oňa zat diýer ýalak däle. Bir zat diýsen uçuruna ýapyşyp bara ho duýda baksa näme diýjek? Ne var ayıbın üstünden marcak. Ya da gürlänne var ay näme? Gepin maktumlatamız aydypdyr aýankı aydan sözü var. Gürläbilmeýän ağızdan sıçıp duran göt ýaşy diýip. Ha? Старик Яризов сказал, näme старик, näme maňa sen gyýdyňy bermine tiňmäme, ne gysyr çykar diýäňmi? Ha? Men sana aýtdym, men ýoleden başga adamyny bilemem, men onu priznavadam edemek. Yende şuğuna mol ýoly hakda gurrun eden mol piyorsun. İyil içinden çıkan adam näle? Sen şol prokurorluň sen şoň bilen mara şu ta cehenneme barýançaň sen şonuň al. Habarynmamy sen lewapda işledinmi prokuror bolup? Başlangıç otayda başlapmışsın diye eşitdim ben. Çınmı yalanlığını men ana aydabilecek gel yönü seni kerkiden mi köytönağdan katı soryan köpölüye. Şol brayankı şol prokuror mu prokurorun orunmasarı olpsun mu 98 99 töwerewinne şonna şol düme bityen garpız bilen şol tokoy var hoz. Şoňa da barıp bolana da prokurorun diýdirip. Ha? Men maňa ne tanış adamlar jaňa diýerler, agam şol adamyň siz nirede bolýanyny bilip bolýarmy diýip. Ha? Onda sen diňe o gyýzaleken sen elinden nemeden çykan günä götürýän adamyň diňe o gyýzaleken. Bir topar adamyny basypsyň. Men sana ýöne aýdýan soradylar, men elbetde men bilemem, sen nirde ýaşaýanyny bilemem. Biletmem gelenak. Ýöne milletiň arasynda sen mara şylaňam ýok, hormatyňam ýok. Sen hakda bir ýerde bara, sen ol neme türkü baranda da bara, toýuň içine aýlanyp berdiň. Ondan märz gahrymandyran bolup berdiň. Na biriňem şol, mırzyry, biriňe şol. İnnem özüňe bir alayık bir halipada tapanypsyň sen. Çawuşy.
Sebäbi ol senden beter maşenlik. Kezzap. Eşdikmi? Sen gurnan edaran häzir şo Mavrodi da şol. Mavrodi. Siyasat aydan. Öňki boynalan zatlaň. Ene bunu eders, bunu goýors, eders diýilen zatlaň üstüni täze has güýçli, has ökde yalan sözlerle yapýan. Adamları hol diňe salgymyň ýylyny kowalap ýörsiň. Plan zat edeliň, şonu eders, aýna parlament eders, aý bir näme eders. Sen özüň Fransada ýaşap ýörsiň, näme parlamentden başaňyrda ona bu Macron kim? A sen bir millete yer verme niyetin yok mu? Ha? Parlament deyip kurlayanız, barıyınız. Bu halka yer verme niyetiniz var mı? Ha? Bir milli meselelerini çözme niyetiniz var mı sizin? Ha? Şol iki mesele çözülmeyen haydi devlet durubiliptir. Ha? Okansınız da Lenin'i. Любое государство обязательно должно решить два вопроса. Национальный вопрос и вопрос земли. Parlament, parlament hakda men gurleşek. Gurleşiver näçe gurleşýän bolsaň. Sen parlament hakda gurleşýän bolsaň, taparyklyň sana 3 dora berdi. Birine de jogap berilmedin. Ha? Birinciden aýanky Nursultan Taganowany çoňa kömek edip şonu çykaryp bilýän ekenler. Näme üçin ettirmediňiz ony? Ha? Sen bir egirje ýanky bir pıs bir gülkiň bar, ýylşeden bolýan sen. Näme üçin jogap bermediň oňa? İkinci mesele. Ay planlara 500 dollardan berýär. Ol sana gaty dogry sora berdi. Laýyk aýtdy. Onunla sen partiyan şo gazna da dedi. Doğru mu? Üçüncü sorugum. En vacip sorug. Bu milleti näme üçin beýtdiňiz dedi. Hani sizin içiňizde giren milleti. Siz dargatdyňyz da. Ýanky men agdan meselem. Ene hemme kişi şu wagt men umumy halka ýüzlenýän yurdun içindäki bolsun, yurdun daşyndaky bolsun. Seredin. Şol gurlap beren adamlar, dogrymy? Olar şolary seredýän adamlaryň sany näçedi? Inni näçe? Tesbir ýazýan adamlaryň sany näçe? Inni näçe? Seredin näde? Mysal üçin Türkmen Yurt TV. Like sanyny sanasaň, like. Bolmanna 7-9 etse like, dislike'tan ken bizde. Emma tesbirler okusanız. Boklu tesbirler bir layık bir anık hemem yankı adıl tesbirden katı adam der. Şoňuny deňeçeňme tebabi inni olan günü geldi. Hökümetin gongolary. Hökümete işleyen adamlar arkayn yazı vermeli. Sebebi yaş oğlun gıyıllar ozal tesfir yazıp bu gurunları koşulup veren adamların koşulmağı çekniyorlar. Sebebi nämede? Sebebi devete. Devete girdiniz mi? Şoň bilenem şul adamlar yetti. Indi bular diýme mümkin ýanky aýyna bir siyasi medeniyet bulmaly şol nimetme. Urşun geňeşi ýok. Ama garaşman biz özümiz oňarjak sen mara ol yalan gepiňe özümdi oýnatmaz. Ölüşüňe öra gömüşüm. Sen kezzap. Özüm sen ol biznesmen boldum, nämeden boldum. Sen başlandy Kuwat korporasiýadan başladyň dämi? Kim düşün ýol başçysy? Men ýadyma düşenär şu wagt sen mümkin özüň aýdarsyň. Sen bilen garnaşragam bolaýma mümkin ol. Ha? Sen başlangda şoň bilen başladyň dämi? Dogry işlediň Türkmenistana bir san sen öz ýanky şirketiňe maraňardy. Şeker zawodyň bardy, ýene bir zawod bardy.
Emma sen öz bacan elinden almadın mı şeker dağıdını? Sen özüňi beýle oňurýan bolsaň, beýle ökde sen biznesmen bolýan bolsaň, näde balyr diýen ony? Ha? Sen şondan soň giden ýanapda. Dogrymy? Eril adamlar size ýüzlenjek bolýan, siz şu bolup geçýän zatlar özüňiz görýänsiňiz, seredýänsiňiz, özüňiz netijede çykaryp bilýänsiňiz. Bulan çeşmelerine derek yok. Biz diýäswan olar yok, öz diýeni tutup otyrlar. Ýene de men bir zat aýtjak bolýan, şol çawuşa ýanky Saparkym ay ip ýöne ýerden diýmedi ony. Ödem şoňa çykyp aýdypdyr, ol diktaturan ýeköz däl, sidem mar, şu diktaturan diýenligine. Oň bilen dolalaşmaly. Siz şu taýda bolmasaňyz, diktatura beýle bolmazdy. Diktatura beýle güýj almazdy. 2017-nji ýyldan tä 19-njy ýyla çen, 20-nji ýyla çenni ol diňe güýçlenip barýardy. Siz ysgynlanlyňyz adam. Ha? Raýat giňişliginäki, raýat ygtyýarlygynyň ysgynlanlygyňyz siz. Ene siz şoň üçin geldiňiz. Siz şoň üçin gelen adamlar. Yani sen pıs, sen şol Kur'an bollan, sen bu haram dağdan näme tapawdyň bar? Senem pıs, o da pıs. Abi gaptanyňdaky bir mingämiň ene doňuzam war diýdirjek bolýar. Ol war däl, ol şermenni, jögi. Ol war däl. War diýilýän ol içindäki hiç dogruny saklanan. Ol var bir wagt bara bir köne döwürde owalarda jarçy boldy. Ne şonuň orardy ol. Yani öz ulumsylygy boy bilen öz ýanky bir adamlara bir äskermezligi bilen ol prokuror häsiýeti siňen adam. Indi men size ýene-de köpüňiz görönsiňiz ol Krosna Chess diýip ýanky çıkan kinofilm vardı. Seve halka karşı görüşen bir maşgala. Bulun yeğenleri, doğunları, yeni şoňa ilteşeni, oğly, gyzy, agty hemmetine özü mafya, milletin karşısına çıkan mafya. O mafiýanyň ýene de var, haloplary var. Şol kinofilmde aýdylan bir söz var, ýanky olaň kakasy öz önamly adamsyna bir söz aýtdy. Haçanna sen ýanyňa bir adam gelip ine plan bilen oňuşmaly bolsa men şoň bilen gürleşip bilýän diýen bolsa, sen anyk bilmelisin şol adam seni eýýäm satanlar diýip. Siz bir mingämiň ene doňuzynyň çykyşyny, bulan çykyşyny diňleýäňizmi? Ha? Diňe biz kömek edebiler soňa. Sen gowusyna wara. Sen ikbalyň gur dewlete çözüp bili. Gurban. Sen gowusy Murat Gurbanow ýa maňa jaňa daý. Siz kim özüňiz? Size kim berdi oňalyk yktyýary? Siz bu giden milletten, cemaattan öňe düşürýärler. Siz niren iti? He? Näme biziň ykbalymyz düşür? Kim size oňalyk yktyýar berdi? Dewlete diýen bolýan, lider diýen bolýan, sen o? Ay sen özüňe kim diýsen diýäy. Men üçin siziň baryňyz kezzap. Mavrodi, hakykina mavrodi siz. Milleti bulaşdırıp beren. Ol diňe siz var, ony ýanky biz onuň bilen oňşors, biz onu halat edebiljek diýen bolýanlar. Kimsiz? Kimsiz? Bu ýanky egerde başga bir halkyň içindäki adamlar bilen siz hayvat ataňda biz onu gatetiz hem owudun edebilýär diýip gurulýaňyz. Если ДВТ кого-то хочет Туркменистан депортировать, поверьте, оно это сделает красиво и быстро. Поверьте.
milleti iteklep dursunuz. Ay on meş sutkodan kän oturmaz. Näçe sutko otyr ol sen? Tutulupdyr diýäňiz. Biz kimin tutulupdyrmy, tutulma onu bilemdik. Ondan sizin bir edip gören işiniz. Howa siz häzir nä diýeli bir Berdum Homedov hamala gidip ölüpmüşün. Siz giýersiňiz, näme dersiňiz siz? Ha? Siz meseleni çözersiňizmi? Kimi gallararsınız siz? Hiç haçan gadanın başına halk gelmez. Ha? Güýçlen oljy powdoklan ýol başçylary barka. İlki bilen şolar gelýänler. Şoň üçin köplenç şol ýanky harby perwarot bilen gutorýanlar olatlar. Siz bolsa wara barjak, etjek, näme ders diýäňiz. Hiç sadam etmersiňiz siz. Hiç satyz edebilmersiňiz. Ondan sen onu wara bir makka maşyny golna Rusiýada işleýän bolýan. Ha? Kim ol makka maşynyk? Näme on kimdigini bilen akmalar? Ha, inni olan hakly sizinkiçe de ýokmy? Ol sizin oýunçoňyz, ol ýöne kaptandan mara goşulan. Ondan ýanky siz aýna biz 9 aýyň içine entäk biz plan ýerigem çykdyk. Ay plan ýerde de çykşat, hemme ýerde de çykyş etdiler. O siz ýöne ol nimede depelemeliýsiňiz, depeler mi olup ýördiňiz? Aýna Hacıyev şey diýdi bolýyn, ene biz onu ýerine oturtdyk. Sen ýerine oturtsaň oturdunsyň. Ýöne ol ykdysadyatçy. Sen oň ýanyna zero. Düşünkmi ykdysadyat mesele. Ol hakyky ykdysadyatçy. Men onu diýeň, diýme, näme diýsem diýber. Ola bir. Ondan listovkany ugrudýan ýa-mı sen? Sen bolmasa sonra o çeçemoçe, bigimoçedan sonra bolmasa. Sonra ya da bir çavuştan sonra şol Boris Barmaka kompýutera açan adamdan bütün Türkmenistan boyunca listovka çykýardy. O sizin edip berýän zatlaryňyz ol bara çağan oýny, wat internet barka bu näme sen listovkaňyz näme kime gerek ol? Ha, siz ýöne bar ony şol nemeni bir mıhama olsun beýleki bolsa şolun hemmesini urudyman bilýäňiz gerek bolsa. Milletin aňyny bulamak sizin bar etmeli işiniz. Size geregi şol. Inni sen tere da sizin edýän zatyňyzy. Inni millet ya Amerikan wekilhanasynyň öňüne çykmaly, ýa-da prezident köşküniň öňüne. Onu sen ganypdyrjak bolýanda şeýlemi? O da resmi derecede, resmi ýagdaýda hak bar onun ýaragulanmaga. Ekstremist diýer, beýleki diýer. Şolon ganyna daýanyp siz ýalyk ýurdu taşlap kaçanlar inni ýurduň içine girme neti bar. Şeýlemi? Hiç zat bolmaz. Siz diňe ýende sanjara ýol berersiň, ikinji sanjara. Onda siz şolary işleýäňiz. Sizin bar edýän işiňiz sanjar döretmek. Düşünipmi? Ondan otak barmaly demonstrasiýa etme. Sen aýaly onuň aşgabaty ýaşaýan ýanakda, maşgalan. Şolarym bararmy şotak şu wekilhanaň ýanyna? Ya prezidentiň köşküniň öňüne şolarym bararmy? Sizin maşgalan, siz ne bärdemisiňiz? Sizi tanýarlar. Sizin daşyňyzdaky o lakkıllap ýörenlerim howa şeýlemişin diýerler. Ha? Siz tanýarlar. Siz baryp bileňiz. Ada onuň garnaşlaryňyz bar. Olar bararmy şotak? Sebebi ozal tiýinne sizin bar strategiýaňyz ters diňe millete garşy ýurulan ýol. Düşünipmi? Ona ehletiz bu geopolitika meselesinde ýola bir gödüňüne tutman. On sanksiýa taýdan onu basyş meselesini çözmän. Siz ne ehletçek bolýaňyz bu zatlary? Kim galar? Kim eder?
Eger de sizin hakikattanam sizin çeşmeňiz bar bolýamasa, siz beýtirip bara ýöne hol bir ala hekik ýalak owaň üstüne aýlanyp ýöne şeýtirip nime der ýörersiňizmi? Yalan gurrun ýaýra der ýörersiňizmi? Ýöne mırrızır men sana bir zat aýdaýyn. Şagirt halifasından ozdurmasa kär ýeter diýe. Sen halifaň çavuş bolýan bolsa, ol demegelen maç eşek ýalap, aňyryp, daş töweregine siýdigini saçyradyp, "Vay eşek gerek, eşegiň gerek, ýogyňragy gerek, uluragy gerek" aňyryp ýör şol. Men edil beýle bara, muň hem kütük, hem şol derejede, hem gülkünç öýüni alyp başy, şeýle ejir, şeýle namartdyr öýdemätdim. Egerde sen halipaň şol bolýan bolsa, onda sen kim? Sen gapdalyňdakylar kim? Ha? Men sana ozal aýtdymy? Ýollaşyň garga bolsa, iýmetiň poh bolar diýip. Ahir şoň bilen gotararsyňyz. Siz milleti oýnajak ýalsaňyz, ýöne sen ona hakyky pys-pys. Sen ol owadanjy gülen bolup, eljaşyň şeýden bolup, surat çekdiren bolup, bir daşyňdan gülkünç ýatyň bolşyň, özüňi bir görýärmi sen? Ha? Bir çyna adam var, düşünýärmi? Gürläni edenne, sen bir ýasama ýödüň. Ýasama adam. Edil şu çawuşyň bolşy ýalak, senim şonuň ýalak ýasama. Sizin eden işiňizden bolmaz, alan galaňyzdan bolmaz. Ýöne dogry milleti saklarsaňyz, milleti bulaşdyrarsaňyz, ýalňyşdyrarsaňyz, endi bir kile aňryk çekdirersiňiz. Ýöne iri giç nesip bolsa, haramda tohum tiýji bilen edil bara kökü çüýren guraga çarak opurlyk gaýdar. Millet ahir şu zatlar sorar. Haram dağdanam sorar, sizdenim sorar. Hiç kim sıpmaz bundan. Halkın hakkı var. Narod emeyit brava. Adat yolu, aklına neyma, aklına neyma.